How, agam. How! Muny näme etjek bolýaň? Çalyşmaly köne munyň könesini guýupdyrlar-ow, çalyşmaly könelipdir muny. Ýo, ýo, agam, ulagyň özi täze. Nätdiň-aý? Ulag täzemi? Hawa, hawa. Haýran galaýma-la, şunyň-a könelipdir seň. Ýo, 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 agam, bu gowy bolmaly. Ýo, ýo, muny çalşaly diýdim, men duran durman ussa bilýän özüm. Boldy özüm täzeleýän. Sen arkaýyn bol. Bahasy gerek däl diýdim, sen özüm çalyşýan, sen otur. Men gül ýalysyny goýýan, täzejesini goýýaryn, täzeje. Ýeri wallahi bir. Äý, Dikki jan. Haw. Äý, inim, näme näme çalyşdyň-aý? Äý, men-ä bilmedim-aý. Äý, bilmediň näme-ow? Häzirem seň işde birinji günüň-ow. Haw, sen bir ünslüje bolmaly-ow. Ünslüje, köp iş bar bir. Şu maşynda bar-a. Sürüjisinden galan zadyna çalşyp çykdy-ow. Aý, şunda zat galmady-ow indi. Aý, şu işleriň daşlygyny arassalaýmak galdy-da indi. Äý, ana, ine-dä biri gelýär. Aý, gelmän-ow, Dikgizar, şu ökde bolsaň-a. Hawa. Üstüň gyzyl el-ow, görýäňmi? Beh, eý, bulam şuň ýaly jowlak eken-aý. Hawa. Beh, muňam kolodka tekerinde durýan garaý. Hawa, hawa. Dur, hawa. Agam salowmaleýkim. Waleýkim salam. Gowmy taplar ýagşymy? Ýagşyla, gowy ýagdaýlar. Geleweri. Potdyş barmy agam? Kim potdyş? Hä, ba, ba, ana işläp ýör. Ýa ýöne potdyş diýmäwer-ow. Ha. Ussa, ökde ussa da bi. Ussat ussa. Şoň ussadym diýseň gowy görýär-ä. Ussa, potdyşym, indi bu ussadym. Sen soraýarlar. Gelen agam. Ynjygrak adam daraýyn. Ökde bolsa ynjyk bolýar. Ynjyk bolýar. Ökde-de. Ökde adam ynjyk bolýar. Ustam salowmaleýkim. Ha, waleýkim essalam. Gowmy taplan ýagşymy? Haý, arma diýip goýaýyň. Arma, arma, Aý, şu arma. günler bar-a ýaman iş kän-aý. Ýek Ýeňilem däl-le işiňiz aýtyweri. Aýdyber näme Bir mümkin bolsa bar-a şuň bir kolodkasyny çalyşmaly biraz gyssanmazrakdym özüme. Boldy, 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 çalyşýas. Gyssanma, inim, gyssanma. Ol nemede bar-a ýaňky. Ýok, arkaýyn bol jigim. Bilýäň dämi özüň agam? Bilýän, bilýän. Şu taýyk gelse men gül edip düzedip ugratýan. Arkaýyn, Arkaýyn, arkaýyn bol. Hawa, arkaýyn bol, arkaýyn. Ussadym sen ony bir dynçdyr. Sen otur häzir. Oturyberjek onda. Arkaýyn otur sen, arkaýyn, arkaýyn otur. Häzir derrew, derrew. Haw. Eý, bulam gyssanmaç diýär-eý. Gelen şeýle-dä-ow, aýdýan-a. Näme eder-aý? Eý, sen maňa bir bir güýmän bol. Häzir ondan bir muny dynaýyn, barýan häzir. Näme edip güýmäýin-ow? Aý, näme edip güýmäýin diýip, sen nähili adam-aý? Bilýän-dä muny, muny ilki dynmasak bolanok. Ýok, bilýän, bilýän-de ol. Ýok, oňam bir zatlaryny söken boldy. Aý, bir söken bol, düzen bol, aý, bir düzeden bol, bir zatlar edersiň-aý. Ýok, aýdym heňlenen bolup beräýsemkäm, aý. Aýdym gerek däl oňa, ho, bir zatlaryny söken bol. Bilýän zadyňy sökseň gowy-da, how, nämesini sökeýin-aý? Bolýa, bolýa, bolýa.